Gökleň diýip saz bar. Oňa kelpeldip ýandyman diýýärler. Onsa üç bölekden ybarat. Üçünji bölegini Sahy halypa ýandym diýip aýdym sanady. Üçünji bölek. Hawa. Ondan alyp Zyba gözel diýip bir saz bar, şondan alnan. Oňa Magtymguly halypa ýandym diýip sanýar. Ondan Çary halypa Täçmämmet Maýa gözel diýip çalýar. Indi Sahy halypa bilen Magtymgulyňkyny aýdyp bereýin. Sag bol-a. Sag bol. Sahalypaň 60 ýyllygyny belledik. Onda öýünde tamada biz tamada diýýäs-de şu nemäni alyp barýan siz näme diýýän? Bilmez diýene. Ha? Sportuny alyp barýan. Ýok. Ana pylana söz berýäs, pylan aýdym aýdýar diýip bir toýda gurra-da. Näme diýýäň? Dogry. Özüňiz aýdyň. Alyp barjy da. Alyp barjy. Alyp barjy. Ana Sahalypa şol aňyrda stolanyny aýaly bile otyr bibeje bile. Ondan soň alyp barýan aýtdy, saňa ilk söz bersem halypaň gaharyny getiribilerin diýdi. Ýanyma gelýär edeýin diýdim. Ondan Sahalypa şägirdine söz beräýsek nädeýdi, o söz bilýän bolsa ber şoňa diýdi. Onda men aýtdym, Halypa söz-ä bilemok, şu wagt ýetdiň mam aýdym aýtşyma diýdim, şu wagt söz bermez diýdi. Onda näme gahar gelen. Ýüzüne söz, a gülek seni har etmem dedim, ol bar diýdi. Biweje maslahat salanmaly, şu gülüň ekilişini görkezeýin şuňa diýip. Ondan geldi Şu paýynymda eňegini goýup tut, gülüň ekilişini görkezeýin diýip onda. Indi gülüň gögerdilseň geçer erte bazara diýdi. Gülekseňiz har etmäň garyndaş göwnüni ýykmaň. Ýat bigana jepa çekmäň çeken jepaň haýra gideý haýra gideý. Ikigini ýygyryp kiçeltgin oglum diýen bolsa-da. Ýap bugra bolar äriň äri. Hatar gör kudan edäý eý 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 eý. Eý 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 eý. Ilerim hoş gelir fari İlerim hoş gelir fari Emma yok ay Kulak şuna gelip seredende ne ettim diýdigidi paýyn. Üstadym mulla dinlerdi. Sen edibilmeseň ýanyma aýtman oglum diýerdi paýyn. Üstady. Murad aýdar öz myradym. Murad aýdar öz myradym gepin çekmäň sen namardyň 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 namardyň. Sag bol ha. Ýet ýowuzyn masa. Maslahat eý ýowuzyn aýyrýadyň maslahat eý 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 eý. Bas eý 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 eý. Ýowuzyn atýar eý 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 eý. Ýowuzyn atýar maslahat aý eý. Magtymguly halypaň aýdym aýdanyny görmedim. Dogry. Men Sahy halypa şu meň ýanymdan goýmagyny boldy şony berdi. Aha.